السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أهوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همّن طاعات إبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي için Allah'ın razıçılığı deyip daştan yakından mübarek celisi deyip yığınak ve üşmülüğünü öz hakkınızda içeriğinizin hakkında beyliki Müslüman doğulluğunuzun hakkında ediyen hayır dualarınız pek Allah lütfu keremi bile kabul edip de dininiz, dünyanız, ahiretiniz abat bolsun inşallah. Allah Teala lütfu bilen vatanımızda abadallık, emniyet berqarar olup mescit medreselerimiz yürüyüp durup ak iman, ak akida, ağzı birlik, yaşlılar, yaş kişiler ve ulamalarımızın ağzı birliği bilen nıgmat bolçuluktan büyük Allah ayırmasın inşallah. Kur'an-ı Kerim büyük Allah'ın kelamı ahirki suralarda, kıyska suralarda hemmeniz bilyen surası Elhâkumut Tekâsür suresi. Elhâkumut Tekâsür manası biri-birinizden kalmayacak bolup şu biri-birinizden kalmasızlık sizi Allah'tan alıp kaldı diye Huday Teala. Elhâkumut Tekâsür, biri-birinizden kim kalmayacak bolup Allah'ını yattan çıkardınız. Ne bila Elhâkumut Tekâsür'ün manası? On İlyan'ın sure geliye nâme sure? Vel asr. İnnel insâne lefî khusr. Nagat biri-birine münasibeti, biri-birine yarışıgin. O Elhâkumut Tekâsür'de Hudaya diye dünyanın avadallahu için biri-birinden kim kalmayacak bolup Allah'dan kaldı. Vel asr. İnnel insâne lefî khusr illellezîne âmenû ve amilussâlihat. Allah Teala andı çuvay diye ol biri-birinizden kalmayacak bolmanı koyun, iman amel salih. Her kim iman ve amel salih bolmasa Allah andı çuvay diye şol adam dünyasını da zarar çekti, ahiretini de zarar çekti diye. Onun izinden gelen sure name. Onun izinden gelen sure acip münasebeti var. Veylul likulli humezeh. Ohum Huday Teala name diye her kim iman ameli salihde bolmasa ona veyl olur. Ola adam ellezî cema'a mâle ve attede zol dünyanın yığınap zol pul sana oturanır ya malın sana oturanır ve şimminin min uzak yaşarın hemişe yaşarın ikkiz bürünür deyip Allah Teala kudret kelamında kıysa suralarda şu münasebetler ay diye. İnhe 3 suranda mazmuni içinin manası ne mi?
adam şu dünyanı etbirini belli bolya, iman ameli salihten başkası içmiştik da. Üçüsünün de kıysa manası içinin sırrı şu da. İman ameli salih. İnni geleyliğin bir kıysaca Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yaşayışından neçilenci yaşta şumahan? 61. yaşında. Mübarek 61. yaşında Hak Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın Ramazan ayı geçip ohum 61. yaşa tarihte näme diýeli? 61. yaş bilen 62. yaşa tarihta kervan yılı diýeli. Kervan, karavan yılı. Son Peygamberimize beter karvan kan gelýänmiş. 61. yaşında ve 62. yaşında. Ohum kerwelle geljegini eşitenne ya gelinni eşitenne Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam özi egin maşynyň owadan ragyny giyip ulu korrak sahabalarına da avrayrak, gelşigirrak egin maşyny giyip yanımda oturun diýenmiş. İl günümüz için katı bir gerek dersleri hizmetine yetirer inşallah. Belkim il günümüzde kan dersler derman olmağa sebep bolsun canında. Ey cemaatler, kerweller gelýär nämeden çirim? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın elini tutup musulman bolmak için. Onun adına näme diýeli? Beyat diýeli. Golundan tutmak hak Resulullah. Biz de musulman bolduk diýip sen hak Peygamber tanıdık, Allah'ını hak Allah tanıdık deyip kol verişmek. Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın kolundan tutmak. İman görürüňi, din görürüňi. Ey cemaatler, 61. yaş, 62. yaşta takriben 100 kerwan nag gelýär. Näme diýip kerweller giyjä galypdyr? Jezire-i Arabda kişolar bir pikir etden görüň, delil näme kamşola giyjä galyp, häzir bunu çeli güýmendirler. Öz Araplary kişolar yaşmahal. Hemme zaman adamlar birdir ha cemaatler. Oğlun ağlayan yanık bir tuhurlu ağlayanır. Kadim zaman, bu zaman hiç farkı yoktur. Oturup fikret görsen mi? Kadim zaman men şu zaman bir cezat fark etiptir. O da näme? Bellice surat. Fakat surate kar, fakat evos yüştür. Önkönkidir adamlar. Önkönk. Kaşıktır, çengallar, kasedir, dikmiştir, öydür, önkönkiçilikte. Bir ada avadallanır. Yani fakat şu motorlar, maşinlar, teknoloji öwedip fakat adamlara bir surat berdir. Basımrak iş bitirme öwetdir. Adamlar önkönki. Emma biz öz gurrumizden çıkmaýly. Şu mahalla bir delil var, näme diýip bir tor adamlar, ey cemaat, Allah'ın hakdygyny bilýärdi, din hakdygyny bilýärdi, Kur'an Allah'ın kelamydyny bilýärdi. Günah bidiriktin bilýärdi. Şun delili näme gelip bilmeýär? Eyni şun delili bilen Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın zamanyndaky adamlar Peygamberimizin gelip elinden tutmany giyjä galýarlygynyň delili bir zatda şu. Hiç farkı yoktu. Şu zamanna Peygamberimizin zamanına näme zat delil bolsa ki şu Peygamberimizin zamanındaky adamlar näme diýip giyjä galýar? Peygamberimize peygamberlik berileni 20 ýyl geçip barýar. Bir Peygamberimizin 61. yaşynda haşy mahal. 18 ýyl, 17 ýyl bolupdyr Araplaryň arasyna ýaýranlygy. Şolar da bilýänmişdi kaşy hak Peygamberden. Onu da gelmeýäli delil näme kamşy? Eyni şu mahalyn görürüňde. Kan amany öz Türkmen dilimizdekinden misal tö, kan gelin gyzlar bilýär-de. Kan erk adamlar bilýär, arasalyk gowdatdygyny. Din gowdatdygyny. Delili näme şon gelinmeýär? Delili şi.
Şi kafirler, hakikat fasık adamlar, Allah'ın hakikat düşmanları, hocette yaştaş, cavan dostluğa kulasın. Bizim yaşımızda ve bizim kiçenrekleri 16, 17, 18, 20, 25, 30 şidanışçu vaxtlarındaki yaşları bir zat bilen anlayarlar. Näme zat bilen? Şu günahda hoşluk bar deyip. Günah yani Allah'dan daşlıkta, günah yani dinden daşlık. Şu haramda bir hoşluk bardır deyip filmlerde oturuşuklarına ya şol şebekelerde, mahvaran şebekelerine ya saytayı internetide fakat cevalları şunu köküdülüyor ki şu günah, qovdat ve din adamlar hoşluktan alıp qalıyardı. Qaytay deyin, şu dünya oyuncu bidirik adamların şu mahal gece unnir yatmanı tebliğ etip duranlardı şu. Din adamlar alıp qalıyar, hakıllan, hoşluktan ve dinin daşlık qovdat edip adamları tasviri çekiyorlar, suratı çekiyorlar. İnşallah bir oğlancık düşünür yağlı deyip men cevapını aydıp bereyin. Bilkim hivolman Türkmen doğançıklımız o gürrünleri ağlanmasın. Allah'ını tanıyıp ferişte gune yaşar. Dünyasını ahiretini azad etsin inşallah. Ey cemaatla, ey Müslümanla, ey yaş ayarlığın, ey cevan Türkmen doğancım. Ayaşı bir cevan oğluna ya bir cevan geline ve nanağa hoşluk deyip, harami qov deyip tasviri çıkıp köküdiyeli filmlerde ya tebliğlarına ya oturuşuklarına falan näme gülmellami, näme hoş geçirmellami, ay ahullu da bir zat hulası bir ovadan kepler ay diyerler ki işdiyan adam şon güzdiyan adam allanıya näme deyip şol adam mı şu günahını ovadan köküdiye şu günah bilen 10 yıllap gitsen sen sağlığın hiç giteceğini bu tayini tan kökülmeye. Sen ömrün zaylanacağını sana tasviri çıkmaya, onu kökülmeye. Sen malın, pulun boş giteceğini aslında sen gözünü kökülmeye. O tayini seni gafil giretip koyuyor. O tayini seni yadına salmaya. Fakat şu hoşluk bağdığını bir gürrünler ay diye pulun boş giteceğini yadı salmaya. 10 yıl sonra, 15 yıl sonra indi bir 20 yaş, 25 yaş, 30 yaş, 35 yaşa bariyada bil oğlan hamanı şu günah bilin. Şona hiç vaxtta fikrine salmaya birimi ululşondan sonra inni zindigiden bizarlayan şonu yada salyalar mı? Yuvaşaçıktan adamın sağlığı irlin gittiye titrep başlaya şu günahın içindeki adam. Şonu koku diyerler mi? Şonu tasviri çıkıyorlar mı? Birimi uzoqraq gidenni ol adam näme oluyor? Ruhu harap oluyor. İçinin haklı fikri ruhu harap oluyor. Bir adamın ruhu harap olsa näme olur? Qat'an zindagisi harap oluyor. Bir adamın ruhu harap olsa hiç vaqt adamsı bilen oňuşmaz. Zinanysy bilen oňuşmaz. Oğulgydy bilen oňuşmaz. Doğançyklary bilen oňuşmaz. Mähreke bilen oňuşmaz. Din diyanat bilen oňuşmaz. Näme on ruhun harap etdiýän günäle. Şu zatlar tasvire çekiyorlar mı? Oğlum şu günahın içini Allah'dan daşlıkta ululuya da oğlum şu ululun adam ödü biliya da halkın gözünün şun ihtiramı yoktuğunu. Şayet hemkari ya birdadi salam deyip evinin galiyan mı olsun ha? İmmeş adam yürükten su içer diye. Şu adamın ödü biliya da şol adam yürüğünün film yerliğini şunu. Şol adam biliyada şun oğulgıydı da şun yürüğünden silamayada. Ay bir ay ya bolun neldir? Bir 20 yaşa yetip baryan bir yaşa çık oğlan erti namazdan çıkılan vaqt gün ya doğuptu ya doğmaptı yukarı otaqda yanmaya gelip bir sorağım mı deydi. Näme sorağım mı? Ey imanlı doğullah. Ey Müslümanlar, ey cavan dost.
Bir sorağım ma diye. Ha sorağın näme? Ahuncan men şi dädem, peder, dädem. Dädeme eger men däde diýmesem günahkar bolarmmy? O belli da birdat aýtjak bolýar-da, bir gurrun aýtjak bolýar. Ýok belli ki däde kelime ihtiram türkmen diline däde diýip aýdylýar. Men näme diýip beýli diýen sen soragyň? Gelşiksiz sorak daby. Onda ahunjan men özüm bilip bäri, özümü düşünüp bäri, dädimden şu mahalyçyly dädilik görmek kıyamatda da men şun aýtjak Allah'a diýe. Yani näme dädilik görene? Bir gezek men bilemek diye, hamana 18, 19, 20 yaşındaky oglanna bir gezek men bilemek diye ayarlığınım, özüm, enim üýşüp de dädilik bilen bir mehabbetleşen bolýar. Hiç men bilemek diye. Hop makti men şonun dädilik görmenlerin näme işgaly bar, men şoňa däde diýjek däller diye. Nämeden çürüm şeýle bolýaşy? Ey cemaatla, ey musulmanlar, ey hakıl zamanına yaşayanlar, şu adamlar Allah gurrunmerliyen zatlarmışlar. Ya eyni hakıl mı şuurun, ya eyni din mi şuurun? Delili näme şoň şey diye? Delili görünüpdi da. Däde hamana bir däde derden ki, din näme? Ahun, molla, halal haram, elin mulakwa veri ellerden. Ol hamana şu däde 40 yaşında ya 45 yaşında diýýler. Şu oglulukdan zindigiye gireni veri ya girmeden öwünçe bir günäleri giyipdir, haramları giyipdir. Häzirde gezip bäda, oğlun şondan bizary wada, oň üçin tamam bernamasy daşarda. Tamam vücudu fikri daşarda. Onu hanywada basın bilýär da. Hanywada basın bilýär. Ol adam yanqurrun ha. Halkın gözünden gaçýar diýmeýänmi? Halkın öz erkoğlunun gözünden gaçýar. Hazreti Sa'di aleyhirrahmeh Allah ruhun şad etsin. Hudaý jaýyn cennet etsin. Hudaý cenneti firdevs ata etsin şoňa. Bir gurrun aýdypdyr, bir beyt, bir goşga aýdypdyr. Ey altynyň suwy bilen ýazyp goýmalylar. Näme diýär? Ne hergiz şenidim der umri khiş ki betmertra niki amet bepiş. Ne hergiz şenidim der umri khiş ki betmertra niki amet bepiş. Sa'di näme diýär? Ustad Suhanner Sa'di hemme tanıyandır. Mesre gidipdir gelmäne. Hindistan'a gidipdir gelmäne. Sa'di diýen adam hewre köfü gören adam. Bir Fars bir ýurtlarda gelen adam. Mekke Medine giden adam. Hewre verin haklı adam. Oňsyny alymmışdyk. Oňsyny ewliya adammışdyk. Şeyh Şahabuddin Suhrawardi pirin sofsymışdyk. Şeyh Şahabuddin Suhrawardi sofsymışdyk. Murşid Şahab diýip Bustan-ı Sa'di'de aýdýandyr. O näme diýär? Ne hergiz şenidim der umri khiş ki betmertra niki amet bepiş. Ey diýipdir men eştemak da diýipdir. Şu bidirek adam hiç şoň alından gowluk çykmaýar. Ne bir adamdan hayır doga alyp bilýär. Ne bir şejerek gowluk meclis nesip etýär. Ne bir nurly, bir imanly gow adamlar bilen oturşyp bilýär. Ne bir Allah'ın razyçylygydyr diýip bir elinden, dilinden, golundan ne maňa gowluk gelýär. Ay şoň alından şu sogaply, imanly, nurly zat hiç alından çykmaýar da şol adamyň diýipdir. Ne hergiz şenidim der umri khiş ki betmertra niki amet bepiş. Şu bidirek adam günäň içinde gezýän adam alından hiç sogaply zat çykanak da diýipdir. Bir alından ewinden gowzat çyksa da bir bahana bilen şondan gaçýar da şo. Nesip etmeýär da şoňa. Näme diýip pikri, zanni, päli keleke ýerde de. Bir adam indi näme bolupdyr? Oğlunun gözünden gaçyp otyr. Oglaýdy otyr men şuna däde diýesiň bilen ak diýip. Dinden daşlyk, Hudaýdan daşlyk adamyň ömrüni zaýlar. Saglygyny zaýlar. Pulun hiç gider. Ruhun harap eder. Adamın izzetini
bir şahsiyetini, bir ululuğunu, bir avrayıllığını hut şoň vücudunun erip yok buda. Yen deyin hatta oğlunun gözünden açıyada şol adam. Gen zatçı tayi, vakt dert tayi. O da näme? Sen men daşından şo yank oğul näme diýwati, dädeme däde diýjek däl diýwati da halkın gözünde de bir avrayıl hanı vardı da. Daşarda öz siyasetini, öz bernamasını ellenmeri nakta. Halkın gözüne bir kanunmand, bir ovadan, o bernamada zindigi etpiren adam mülk görünýärler da. Hatta bir adamlar hamany bir çöregin qowlap garip hanıwada ya bir Kur'an okuyup beren arasta hanıwada öýlerine narahaty bolsa, hatta yankı dädesine dädi diýesi gelmeýän adam aýtýar, şolara adam gülüp kesip bäle, şolaň ajab zindegisi bar diýe. Ah, oň derdiniň öýüniň içinde dertten habary ýok. Öýüniň içinde möjeklikden habary ýok. Öýüniň içinde dargap, hatta öz dädesine dädi diýesi gelmeýänliginden habary ýok da. Ya onun metirgenrat, şoň öz hemkarlary, ya gatnaşýarlary, ya dostlary, hanywady ibada, olar da gatnaşdy, gelipdi, gidipdi, olar da öz ýanyny gurrunat ýal, ajap bir çemilje zindigileri wa ha şolaň diýip. Emma öýüniň içinde dertten habary ýokda. Emma öýüniň içindäki dertten habary ýok, halkyň ýanyny belletmänçik kesip berdi. Näme diýip? Öýüň taşynyň owadallygy we içiniň nuri imany ýokda. Ansatçak sadece misal. İman insanın izzetidir. İnsanın keramatıdır. Beni görürün bir iyini alkideyn yankı forum adamlan, ey cemaatla, şola adamlar var, yaşo denanlar, yaşı oham Huday ömrü verse 45-50 dağ barı verenini, inni bilyaha, inni hakikat bilye, ey Hudaydan daşlık biter biderekler. İzinin özdiye ömrünü hemmes boş gitiptir. Öyünün özdiye aslan siyliği yok da, fat korkup yalandan siyliği da öyü. Urar mı kadip, kovar mı kadip, şonun çim siyliği var da. Yoksa hürmeti yok da. Mehrekanı var ya, sadakanı var ya, yalandan falani gel diyele, yalandan siyliği onu biliyor da. Yürükten biliyor da. Yeni tövbe edip Allah'ın kastına girse qowdat. Yeni bilmenşik bolup, üskürüp, asgırıp, özünü talim koközjek bolup, atır bilen, otkulan bilen, utu bilen, beytip ömrünü geçirse de boş geçiriye. Yeni ştayba özü bilye da adamların içinde erzeşi yok da. Sa'di näme diye yeni deşen kadama. Beden dişim bir cüz betne deyit. İcmaat. Beden dişim merdum bir cüz betne deyit. Bir yuftadu aciz teres hut nedid. Beden dişim merdum bir cüz bet nedid. Bir yuftadu aciz teres hut nedid. Yaş birimi yuqurrak baranı yıkılye, bilye da şunun pes adam yoktu. Ödünü bilye da şun. Lep şol adamdan içine geçpenlemin şun. Ödü bilye da hiç kimin yanına erdişi yoktu onu. Allah'ın kastını giyirmese, başka yol yoktuğunu biliyada şol adam. Başka yol yoktuğunu biliyada. Biliye ki günah fakat hoşluk değilmiştik. Fakat giriftariymiştik. Hakıllar aydiyen görürüm. Günah giriftarisi ba. Yani ödünü yapşırıya. Yönü hoşluğu yoktu. Yönü yalandan giriftariymiştik. Ödünü sana danmakmıştık, hiçmiştik, ömrün dahiliyenmiştik. Yine deyin, günah yani Allah'dan daşlıkta. Dünya mardır ol yılanın zehrinin, kanat kırılır, tüy dökülür, per gider diye maktun ulişan. Dünya mardır ol yılanın zehrinin, şu dünyanın haramda da en yılandır deyiptir. Dünya mardır ol yılanın zehrinin, kanat kırılır, tüy dökülür, per gider. Şu dünyanın daşından qoğuyancak bulup eyni yılanlar, ona var çalışayan, sen kanatın da dökülüye, tüyün de dökülüye, kaşın da dökülüye, sen dargadıp adamların gözünden kaçırıp yere sokuyor. Yine dinin gerekliliği, o dinin daşlığını verir şey. Yaşlı zatlar tesviri çekiyor mu şu kafir fasık adam? Yönü şun evvelki hoşluğunu gözü koku diye, ama iyidinin hem erziş kaşşağını, izzetinin kaşşağını, dünyası ahiret bivat bolacağını gözüne köközmeyedi. Yine Resulullah Aleyhisselam'ın yanına kerveller gelyenmiştik.
Gijaga şolundy gijaga alallarning delili şo da döwrüňdäki adamlara ağlanýarmış. Hey, oňa barsaň bir towerdatla halal ha. Bir towerdatla haram. Oňa barsaň peýgamberiň elinden tutsaň zina haram bolýar, halkyň namysy haram bolýar. Haram çörekler we iýmiller zatlar we hamana haram zat içmeler, gurrunlar kan hadip taşyndan ağlaşdyryp eltmeýänmişdikleri. Emma şoň içinde tamam izzet bardygyny, izzeti dünýä we ahiret bardygyny olaň gözüne çekmeýänmişdikler. Indi bir teberrüken Peygamberimize gelen kerwenden birini okyp bereýin, inşallah oňda dersini hyzmatyňyza ýetireýin. 20 dagyga gowy wagtymyz bar häzir. Wafdu Bani al-Bakka. وفد ناس من بني البكاء وسيدهم إلى المدينة المنورة في خمرمız 61-nji ýaşynda 61-njinin ahyrky ýaşlaryna 61-in ahyrragy Bani al-Bakka diýen taýfydan bir tower adam kerwan bolup gelipdirler. Peygamberimizin mübarek huzuruny gelip وأقاموا أياما في ضيافة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأسلموا. Peygamberimizin mihmanı olup näçewin Medinede durup durlar. Näçewinin içinde sahabalardan gözüp ahlak öwrenýärler. İman öwrenýärler. Edip öwrenýärler. Musulmançylyk şulow diýip musulmançylyk öwrenýärler. Bir näçewin galyp musulman bolupdyrlar. Näçewinler edebi öwrenipdirler. فلما حضر شخوصهم قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم سيدهم يا رسول الله إني أتبرك بمسك وقد كبرت وابني بشر بر بي فامسح وجهه كذا في الإصابة لابن حجر. Näçewin galyp din musulmançylyk nämedigini öwrenip Müslüman bolup hak Rasulullah'ın elinden tutup Peygamberimiz bilen hoşlaşyp duqalar bilen ýaşullary 100 ýaşda wamyşdyk aýdypdyr. Ya Rasulallah, men şi Bişir diýen oglum şu diýipdir. Bir Bişir diýip içinde daýaw adam barmyşdy. Şi maňa bitirken ýaxşylyk etdi diýipdir. Dädesine syýlyk etdi, hormat etdi, kan maňa ýaxşylyk etdi. Inni atabarraku bimassika. Men teberrük bilýän sen mübarek eliňiş oglumyň bir kellesine ýüzüne çekseň diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bolýar diýipdir. Dädesine ýaxşylyk eden gowy adam bolsa kellesine ýüzüne el çekeýin diýipdir. Peygamberimiz mübarek ellerini barmaklaryny şoň kellesine ýüzüne çekipdirýän oglunyň. Oglu ol kon adam, şoň bil adam 100 ýaşyndaky adam işte. Peygamberimiz şoňa hoş bolup bir neçe dowar berip, ýa-ni hajiň ýaşulyň ogluny hayır dua edipdir. Madam malyňyz bereketli bolsun diýip. Ine Bani al-Bakka musulman bolup hoşlaşyp gaýdypdyr. Jedidu qadim tamam tarih kitapda mundan artyk gurrun aýtmandylar şu barada. Fakat şu forma aýdypdyrlar. Bir Bani al-Bakka diýen taýfa geldi, musulman boldy, oşolaň ýaşulsy ogluny bir hayır dua etdirdi, o ýene musulman bolup ýola düşüp ýyga gaýtdylar diýe. Emma bir gurrun ma ey cemaatlar. Musulman bolly ýani näme? Yani neymiş Müslüman bolup ýygyna gitdiler? Yani la ilahe illallah Muhammed Resulullah aýtdylar, 5 wagt namaz boýnandylar, boldymy şu? Şonqan hiç wagt o däl. Qat'an o däl. Elbette o däl. Yani näme? Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýar. El-iman bid'un ve 70 şu'beh. Hadisun sahih. İman diýen zatlary aslul iman fil qalb. İmanyň kökü adamyň gursagyna, ýüregine bolýar. Emma Peygamberimiz aýdypdyr, iman musulmançylyk ýürekde da şoň 76-77 ýaýraňy bardyr, şahasy bardyr diýipdir. İman musulmançylygyň 76-77 şahasy bar diýipdir. Şakalarının hemmesini alıp gitýänmişdikler. Şakasynyň hemmesini alıp gitýänmişdikler.
Bollu dikitýänmişdiklermi? Şol bir näçe gün 5-6 günüň içinde hemme şahasyny bidillerini sindirip ýatyp gitýänmişdikler. Bir şahasynyň biri näme? Men lem yerham sagirana. Peygamberimiň sözüni okuyup bereyin. Leysa minna men lem yujil kabirana ve yerham sagirana ve ya'rif li'alimina haqqahu. Ravahul İmam Ahmed. İmanın şahasynyň birisi. Peygamberimiz aýdypdyr. Meni näler diýipdir? Men ummatynyň gowy adamlaryndan näler diýipdir? Men halaýan adamlardan däller diýipdir. Bir adam özünden ulukany hormat goýmasa, özünden kiçige rahmetmese, we ýylyň içindäki alim adama da ihtiram goýmasa, men ummatymyň gowy adamlaryndan däl şol adamlar diýipdir. İmanın şahasynyň biri hiwolman öz öýünde hili, ini, ata, oğulgy ihtiram ýürüýmeli. İmanın şahasynyň birisi. Ulamalar, ahun mollalar Şuabul İman diýen bir kitap bar, şonu gözläp bermeli. İmanın 71 zat şahasy bar da, iman bir zat gursakda Allah'a iman getirýär, ol jaýlaşypdyr. Emma şoň şahasy bar, şoň ýaýradanda, şoň pitradanda, şoň bir şahasy özüňden kiçigi rahmetmek, we bimenden kiçidir diýip şoňa mehabbetli ýüregiň wah-wahly bolmak, özüňden ulukany da ihtiram goýmakda. Şi musulmançylygyň şahasy. Ýanky Peygamberimize gelen kerwenni şugurun ýörüpdir da, ya Rasulullah şimen oğlum diýipdir, maňa bitir ýaxşylyk etdi diýipdir. Dädetine ihtiram goýýanmış, o da rahmet ettir, hayır doğa alttır. Yaxşılığını yetiriptir. Ey cemaatla, bir ilgunun içine girden görün. Bir şehirlerin içine girden görün. Hamana bir sadece Türkmençe sadece misal aydayım. Hamana sen yollardan baryan da ulukan yollardan şehrin içine. Ya bir bimarstanın salonuna giryan da. Ya bir ulukorrak yerleri giryan. 12 yaş, 13 yaş, 14 yaş, 15 yaş, 16 yaş, ya 20 yaş, ya ondan ulukon ya kiçi. Kim olsa? Qyz oglan bolsa. Erkek olan näha? Qyz oglan. Qyz oglan iki tamam vücudu hayadan dollanny. Hamana şoň içinde ýep ýürüp bar ya şu qyz oglan, ya da bir sandalide otuy diýjekdi. Aýagyny uzadyp otuyda. Bir nefer şu salony giyirse, ya bir ýaşulrak haddağıl bilýär şo gelýän adam barny 20 ýaş diýmeli, bir 50 ýaş adam, 60 ýaş adam şo tadan geçşek, şu aýagyny ýygnasa şol adam rahat geçşekde. Aýagyny ýygnaýarmy şo? Fakat aýagyny ýygnamak terbiýetini en atasy beripdirmi şo? Der suretki musulmançylygyň ulukon şahasy, özünden ulukony ihtiram goýmak. Ey cemaatla, näme diýip musulmançylygyň fat ady bolmaly? Näme diýip fakat ýöne at galmaly? İhtiram diýen zat uly milletiň agzyny bazat. Fakat bir aýagyny ýygnasa boljakda şoňa. Ýene diýen, ey cemaat, silamak imanyň bir şahalarynyň biridir. Hemmäňizde hewre gowy düşünýänsiňiz, adamlyň ýüregini agyrtýan zatda şo. Narahat bolýar şoňa hemme kişide. Fakat aýagyny çekamalha. Ol turmak, jaý bermek ya birde, yani şoň terbiýetine ya berilipdir ya berilmändir, hiç kime ihtiram goýmalylardan da. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar, ihtiram goýmasa menden näliýär? Men şol adam gowurmaýan diýär. Yani ihtiram goýanda kiçilýärmi? Yani şu qyz oglan hamana da aýagyny çekse hewre kiçilermi? Ne ayağın çekyen diyilecek mi kam? İnsanlığın hakıl köfilin zamanına, alım üvetişin zamanına, insaniyet, buzurguvari, ululuk, adamlar yeriden gözlemeli. İmanın içinde baki işaretler. 9 yaşında hizmet etýänmişdik. Kim Peygamberimize? Hazreti Anas. Yetimce oglanmıştık. Peygamberimiz aýdypdyr, ey Anas diýipdir. Waqqiril kebira وارحم الصغيرة ترافقني في الجنة كذا في الشعاب.
Ey Enesiptir. Özünden ulaqany ihtiram goý. Hazreti gelewerdi. Ulaqarrak da ýaşy ulaqarrak gelewer şada oturýar. Bir zat hulasa ýüreginden sile diýipdir. Peýgamberimiz şu hyzmat etip beren oglumjyga terbiyet berýär. Terbiyet berýär. Maňa saňa da terbiyet berýär. Bizim oglumyň şoňda da terbiyet berýär Hak Rasulullah. Derman sözleri beren. Ey Enesiptir. Özüňden ulyga ihtiram goý, özüňden kiçige rahmet diýipdir. Jennetde men menen bilejek bolarsyň şeýsin diýipdir. Jennetde men hemsahyam bolarsyň diýipdir. Jennetde men menen piyada otak-butak gadamzany edersiň, otak-butak ýürüýärsiň, baham ýürüşersiň diýipdir. Ýani sen şu ihtiram goýmaň, şu silamaň, rahmetmeň sebep bolýar men menen bile jennetde käde gedersiň diýipdir. Näjere ýürüýmer şu gurrun ilgunna. Ey cemaatla, ey musulmanlar, hamana 3000 nefer bolup otisýeýler, 3000 neferin gurrunu däl ki. Kaşy gurrun şu mahal agallam dünýä boýunça togulyk ýerde ýaşaýarlar diýmeli. Agallam her kim Allah'a imany bar bolsa şu gurrunlar eşitip beren bolsa da. Agallam bir Hak Rasulullah imany bar ayalu erkek adamlar, yaşaş oğlan gyzlar hemme kişi mahal şu gurrunu kulak atyp durup Rasulullah näme diýe, din näme diýe, insan we insaniyet, ululuk, hormat, silah, rahm näme diýerligini eşitseydi da. Oha minni idinäme şu gurrun hop sen diýäň da ay bizatla garly diýäň da ey hacı däde, ey ulaqan gelleje. Ey hacı däde, ey ulaqan gelleje. Ey ulaqan adam. Ey jawan dost. Bilýärmišiň zereri ýerek barýa. Aýagyny ýygnanak da näme diýip aýagym ýygnamalýada. Oham şu işte gelin bolany ärini de şeýtýärdi. Ýani näme diýär? Ya erkoğlan zinanalanna zinanasına şeýtýärdi. Hiç ihtiram goýmaýar. Indi Allah'ım hakıl köfelin zamanına ne kadar hanıvadılan içinde amana oğlan qıyıp ikisi okulu da qıyday diye amana bir reşte intikab ediyor da tayini reşten üstüne gurrun molya. Amana adamsı yok sen bir reşte gitme ona git diye da. Şon üstüne neçe yıl ver. Neçe ay günnel. Neçe yıl ver. Fakat şu erhiliğin arasında selamalik yok da. Şol yankıyın mukaddemesi haşa. Yankı mukaddeme oluyor ki iyidi şuna var ya da. Erhiliye de ihtiram koyanakta. Näme diýip sen men gowuryan reştamy dehalet etdiň diye öz dinanasy öz äri öz hanawada baham ýaşap elera. Oňa şu musulmançylyk iman belki oň daşynda insaniýetiň haýsy bernamasy bilen bar ýaşy. Ey cemaatla. Ey cemaatla. Ey ulukon adamla. Ey insan. İnsaniýetde bağlatmışlatla. Hamana heywançylykda bazatda o heywanla hiç aslında hissi yok. Hissi yok. İtiklendi de bilmeýär diýeli. Adam ha haklym çinne ha tahsilatın çinne ini dädi himme ýaşullydyr narahat ul qonadym ak taqqal ahun yok öz inne tasa ağlap da diýär o bir salamalik bolsun naraňdy diýdi etdiýär yok diýär men ýüregim döwdi men talanmaly. Emme Peygamberimiz aýdýar şol adamlar men halamyan diýär. Men ummatymdan bir rivayetde we İmam Ahmed rivayet diýär. Leysa min ummati, men ummatymdan däl olar diýär. Men ummatymdan däl diýär. Inni bir gurrun aýdýanym iman olar gelip musulman bolýanmışdyklerde Peygamberimizin zamanynda bir topar kafirlik gelip musulman bolýanmışdyklar, çenançy iman alyp gitýänmişdikler, edip ihtiram da alyp gitýänmişdikler. Ve rahm da alıp gitýänmişdikler. Rahm. Eger Peygamberimiz gözden howlukman gulak asyň. Peygamberimiz aýtmandyr. Her kim biziň ulukanymy ihtiram goýmasa menden dälip. Ýyly wa kiçi ulukany ihtiram goýmaly, emma uludy kiçige rahm etmelidir. Rahm ýüregiň ýumşamak şoň hakynda. Kani natalay diýäde aslen oğul gyzym hormat goýmaýar diýär. Emma o taýyn aýtmaýar, özü oğul gyzy rahmetmeýärligini. Ya erhiliğin arasında da şu bolýar da. Aslen ihtiram goýmaýar diýär. Özüniň rahmetmeýärliginden habary ýok.
İkisini de Peygamberimiz den aydıptır. Teberrük ayet okuyayın. Dirman Resulullah'ın sözü. Leyse minna men lem yucilla kabirana ve yerham sagirana. Uluğa ihtiram koymasa, kiçiğe rahmetmese menden nälipdir. Ve ya'rif li alimina hakkahu. İlgunun içindek alim adamı ihtiram koymasa, bollu özüne bollu. Bollu almam özüne almava deyip ihtiram koymasa, şol adamlar men ummatımdan nälipdir. Peygamberimizin mübarek sözü. Indi bir iki tane misal aydeyin. Müslümanların Hak Resulullah'ın ummatındaki büyük insanların ihtiramını görsene. Kim Hazreti Allame İmam Nevevi radıyallahu anh, Allah ondan razı olup cenneti firdevs ata etsin menne. İmam Nevevi intek kitap okuyanlar bilyenlerle. Yahya bin Şeref Nevevi beter çoğuyra alınmıştık. 7. karnına Hak Resulullah'ın sözünü katı zahmet çeken adammıştı. Ezbesçi Resulullah'ın ışkına giriptir. Ezbes Resulullah'ın kitabını okuyanmış, iyimek içmek yadından çıkarıyanmıştık da. 24 saatin içinde birce vakit iyi biçiyenmiştik da. Oğlum kâdi enesi zat koyuyanmıştık önüne. Hazreti İmam Nevevi oğlum oğullu iyiptir ha. Oğlum aslında şunun iyiliğini bilen ak diye. İmam Nevevi. Sen yan bir zat koydun mu deyiptu. Özde Peygamberimizin mübarek sözlerini okuyuptu, yazıptu, pozuptu. Yenimden haberim yok diye baydiyenmiştik. Bolya deyip yine yazıp poziyenmiştik. Kulasa dinine vur sütün mulk geçiptir. İmam Nevevi Riyadus Salihin o kitabı da vardır Arapça, tercüme Farsisi vardır. Çapşıda kendi Riyadus Salihin Sahihul Bukhari'den sonra o da vur yerin yüzünü çevirir kitap yazıptır. İmam Nevevi ne muhim? Ey cemaat bir edebini özden şun. Burun ustadı çağırıptır. Geliptir bir tabak nahar ve ikizimiz bile iyi eğiliptir. Canım ustadım deyiptir. Kıyın vermesen barcak değerliptir. Bir uzurum ha deyiptir. Narahat bolsan barcak, icade versen barcak değerliptir. Ha bolya uzurum olsa rahat bol deyiptir. Ohum yannak şerikleri bile okşayan mollalar deyiptir. Ne deyip parmadın ustad çağırt deyiptir. Ha uzurum ma deyiptir. Ne mi uzurum ma deyiptir. Vakt bir tabaktan nahar ime olsam, men onun ilmeş diyen naharın başında edebini saklayıp bilmerim ka deyip korkuyan deyiptir. Onun icadanı alım rahat bollum da deyiptir. Edip rahayet etiptirli. Nagat bil adamlar bereketli oluptur. Nagat bilin yüreğini ihtiramma. Başka ne mi diyenmiş? كان الإمام النووي إذا خرج للدرس ليقرأ على شيخه يتصدق عنه في الطريق بما تيسر ويقول اللهم استر عن عيب معلمي. قلنا كتابنا alıp ustadının yanı derse var yaqa bir miktar sadaka çıkarıyamıştık. 10 tümen, 20 tümen, 100 tümen, tiket çörek, bir zat hurma, yart hurma, bir zat çıkar kitiyenmiştik. Oğlum Hudayaş sadakan şundan çürüyüm çıkarıyanını yenmiştik. Sadakan nemeden çürüyüm çıkarıya? Şundan çürüyüm çıkarıyanını yenmiştik. Men ustadımdan ders almanı var yen, şun ustadımın aybını men görmeyinini yenmiştik. Hemmek ayıplı da, ayıpsız adıma yok. Şu ustadımın aybını men görmeyin, ustadımın bir kemçilik aybını men görsem, men yüreğimden şun hormatı kaçamasın, men hulası Hudayatının dileyen ustadımı ayıpsız göreyim diyenmiştik. Şun aybını men işitmeyin görmeyin diyenmiştik. Dersini altta yine çıkıp kayıt diyenmiştik. Şun ustadımın aybını işitsem, bu bir de bizire o deyip kayıtım on menen bahsleşecek boların, on aybını aytacak boların, özüm alim sıracak boların, özüm bileyen sıracak boların, onu gelmen men bahsedecek, münazir edecek bolsan diyerin, bir edip boların. Hudayaş öz ustadımın aybını görmeyin men diyenmişti. Keda fil uhud للإمام الشعراني yine bir tane teberrük kadim ulamahlan edebinden aydiynahum tamam edeyin. Baktın ulişan aydiyanlar arif bolsan aslını sorma yigidin edebinni erkanini bellidir deyip. Qadi Ebu Yali 4. karnına bir alim bolup geçen adam. El-Qadi Ebu Yali ahullar muallar kitaplarda görýändirler adyny. El-Qadi Ebu Yali bir mualla söylen bariyanmıştı. Mollasına aydıptır, cana deyiptir, bir silamalı adam menen yürüyüp baryan molsan deyiptir,
Sağından yürüyecek mi, solundan yürüyecek mi, öwden yürüyecek mi, ýyzdan yürüyecek mi diýipdir. Sana diýipdir. Ula adamlar nägat edebi ihtirama arziş goýýanmışdyklar. Periştemişdik diýsene ola adamlary. Feriştemişdik diýsene. O ihtiram goýduran gurrungyň özü jana gollikdir şagirdine. Bir silamaly adam menen ýürüp barýan bolsaň, sağından yürüyecekmi, solundan yürüyecekmi, öwden yürüyecekmi, ýyzdan yürüyecekmi diýipdir. Şagirdi bilemäk ustad sen diýipdir. Onda olay diýipdir. Bir adam menen namaz okuýsaň, bir ikiziňiz bolsaň, haýsy tarafynda durýan diýipdir. İki nefer bolup namaz okuýsaň, imamyň ýersinde durmaly, sağ tarafynda durmaly. Birimi ýyzyň ragynyň ýüri, sagyndan ýüri diýipdir. Delilini bilýärmi diýipdir. Yo bilemäk ustad sen diýipdir. Şon ulamalar raýat edýändir, çoňyr adamlar şi agzynyň suwuny, burnunyň suwuny äpberjek bolsa köplerçe sol tarapy äpberýändirli, sol elilen äpberýändirli. Bir wagtda agzynyň burnunyň suwuny äpberjek bolsa, sen mydahym bolma diýipdir. Sen sagyndan ýörüp barýan, rahatçak äpbersin diýipdir. Edebini raýat etdi ýöri diýipdir. Ihtiramyny jegel diýipdir. Ilmiň bereketli bolar diýipdir. Hudaý üstüne nur ýagdyrar diýipdir. Kana adamlar ilmiňden istifade eder diýipdir. Hudaý bereket berer ilmiňe aýdýanymy raýat etseň diýipdir. Sagyndan ýöri, goý ustadyň agzynyň burnunyň suwuny äpberjek bolsa rahatlyk sol tarafyna, çep tarafyna äpbersin diýipdir. Mydahym bolma ýörüp barýakan diýipdir. Şi edep ihtiram, bir agallam edep siligiň ýöne gurrungy. Şumal ilunymyzyň içinde ogulgyz, wahş ärhiliň arasynda gurrun bolsa, şeýle narahatçylykly bolarmy? Şeýle kynçylykly ýürýärmi? Şeýle kellen aşak sallap oturmaklar bolarmy? Bolmazdy. İman şoň ulukon şahasynyň biri özüňden kiçigi rahmetmek, özüňden ulukony ihtiram goýmak gurrun boldy. Beýik Allah ýaşaýşyňyz nuri imandan dolu etsin inşallah. Hudaý dünýäňizi ahiretiniňizi abatlykdan aýyrmasyn jan. Mudam izzetde, mehabbette, ihtiramda, rahm süýjülükde ýaşadyňyz inşallah. Watan emniyetlikden Allah aýyrmasyn inşallah. Ulamalarymyz milletimiň agzy birligi, mescit medresemiz ýürüp dursun inşallah.